Salam dostlar, sizi Kızık TV kanalına hoş gördük. Türk intra'nın täze kodunu intra'na kotsuz edipdirler. Girýäs dostlar. Ine gaýarlara gire. Dostlar, naha kod yok. Ne yok? Yerleşige gire. Google People'dan asan vasyasalı. Dostlar, naha işledi. YouTube'a girip görýäs. Dostlar, naha güllala işläp dur. Dostlar, kanala agza bolup videonu beğenen olsaňyz like basmany ýatdan çykarmaň dostlar, kömekleşiň.